Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. İnşaallahu Teala bugünkü dersimiz La ilahe illallah kitabının devamı. Yeten bäbimiz nira nevaqidu la ilahe illallah. La ilahe illallah manifini allık, şertlerini allık ve rukunlarını allık. İnnem nama la ilahe illallah sözünü bozup kafirlige çıkarayan amallar. Birincisi nama en-naqidul evvel. Nevaqid nama naqidin köplüğü. Nevaqidin birligi nama en-naqid. Naqid demek nama bozuyan amallar. Sen imanını gidirýän, imanını bozuyan. Musulmançılıktan ayırıp nama kafirçılığa çıkarayan amallar. Birincisi nama şun en-naqidul evvel eş-şirku billahi Teala. Allah Teala nama şirk getirmek, şirk etmek. Allah Teala ikilik etmeklik. O ne ile oluyor şirk? وَذَٰلِكَ أَنْ يَجْعَلَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللّٰهِ وَسَائِطًا يَدْعُوهُمْ وَيَسْأَلُهُمُ الشَّفَاعَةَ أَوْ يَتَوَكَّلُ عَلَيْهِمْ أَوْ يَسْتَغِيثُ بِهِمْ أَوْ يَنْظُرُ لَهُمْ أَوْ يَذْبَحُ بِاسْمِهِمْ أَوْ يَعْتَقِدُ جَلْبَ نَفْعٍ أَوْ دَفْعَ الضُّرِّ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَقَدْ كَفَرَ. ذَٰلِكَ şirk ne ile oluyor? أَنْ يَجْعَلَ بَيْنَهُ bir nama nama biri en yec'ale ethediye beynehu ve beynallah özülen Allah'ın arasında vasait araçlar tuttu. Yani araç tutunmak, vasait dediği araç tutunmak. Nama Allah bilen arasında araç tutunayan yed'uuhum ve nama goya Allah'dan doğa dilekler edişinyalarım ondan olordan doğa dilekler etmeklik. Ve yes'eluhumuş şefa'a ve olordan şefaat sormakluk. Şefaat edin deyse. Ev yetevekkelu aleyhim. Ya nama olara dayansa tevekkül etse ev yestagîsu bihim ya qıssananlarına nama şolar çağırsa araçlarını evliya olsun, pir olsun, qabr olsun ev yanzuru lehum ya aydalan canlarını Allah'dan başka şu araç tutunan zatlarını etse ev yezbahu bismihim ya da nama damaklar çalanına, kurbanlıklar çalanına nama ölülerin atlarının damak çalsa İsa'nın adı bilen, Burkud'un adı bilen şungalak nama Allah'dan başka adın adı bilen damak çalsa ya da i'tiqad etse bir zatta celbin nefa. Şuna nama yakinleşsem, şundan umid etsem celbu nefa. Mana nama getirip biler nama bir nefa, bir peyda deyip. Bir daşta, ya bir tümmökte, ya bir matada, ya bir ağaçtan. Nama i'tiqad etsen şundan hayırlar gelýär deyip. Ve umid etsen ondan. Ya da def'u zur, ya da nama zarar, ziyanı menden nama ayrı öler deyip nama umid etsen, şuna yakinleşsen. Min dunillah Allah'dan başka bir zatlardan nama fakat kafara şol adam nama namaz okusa ağız beklese de hac etse de nama sadaka verse de zekat verse de şol adam nama kafir dinden çıkıyor. Nam üçün ve onun günahı hiç bağışlanmaya. Allah Teala nama diye Nisa suresinin şu ayetinde inna Allaha la yaghfiru ay yushraka bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Şüphesiz ol Allah nama bağışlamayar en yushraka bihi ona nama şirk getirilmek diye. Ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha ve şirkten aşağı edilen günahları limen yasha isyan kulunan nama geçirip bilýändir, isyan kulunan nama bağışlap bilýändir diye. Nama yeketek Allah Teala'nın bağışlamajak günahı nama ken şirk eken. Şirkten başka nama şirkten aşağı edilen günah nama bağışlanacakken. Ve yine Maide surasının 72. ayetinde nama diyor Allah Teala innehu men yushrik billahi faqad harrama Allahu aleyhi'l cennete ve ma'vahu'n nar ve ma liz-zalimin min ansar. İnnehu kimde kim men yushrik billah şirk etse Allah Teala ibadetinde ikilik etse Allah'dan doğa dileler edişiyalak Allah'dan başka zatlardan doğa dileler etse kıssananına çağırsa olurdan şefaatler sorasa ne eder diye fakat harramallahu aleyhi'l cenne Allah Teala ona cenneti haram eder ve ma'vahu'n nar onun ebedi barcak bolcak yerini o eder diye ve ma liz-zalimin min ansar ol zalimler ol kafirlere näme Allah'ın azabından Allah'ın gazabından kurtulurjak näme zat yoktur diye. Şoň üçin birinji bilmeli adamyz näme şirk eken. Şirk diýen adam näme Allah'ın hakkynda bolan ibadetler Allah'dan gaýra näme sarf etmeklik. Allah bilen aranda araç tutunmakluk. Şulara ibadet etmeklik, Allah ibadet edeni alıp diýmeklik.
Ya Allah'dan hayırlar umid edişýärlik näme bennesinden, mahluklardan, çöplerden näme hayırlar umid etmeklik. Ya bela beterleri menden gidirip biler diýip näme umid etmeklik. Bıstananda näme Allah'dan başga zatlar çağırmaklyk. Şu zatlar näme seni dinden çıkmaklığına sebep bolan amallar we yeketek bagışlanmajak günah şüleken, şirk eken. Kimde kim şu amal etýän bolsa näme etmeli, yok mani suratda tövbe etmeli, taşlamaly we bar hajatlaryny bir Allah'dan sorap, bar doga dileklerini bir Allah'dan soramaly. Dayanana tevekkül eden Allah'a tevekkül etmeli, Allah'a dayanmaly we şefaatdan Allah'dan soramaly. En-naqid es-sani. İkinci dinden çıkaryan zat näme? Er-riddetu anil İslam. Muhtaran. Muhtaran diýigi özi erki bilen näme İslamdan dönmeklik. Er-ridde diýmeklik dönmeklik. Bir özi erk ihtiyary bilen, yani muhtaran diýigi şu. Bir adam näme zorlanmasızdan özi erk ihtiyary bilen İslamdan dönse, ilel yahudiyeti, mesalan cehid dinine, cehidlen yebreylen dinine, ew nasraniyeti ya Hristiyan dinine, ew mecusiyeti ya ot parasçılığı, ew şuyuiyeti ya da näme komünistik partiýany kabul etse hemme izayeler bilen pikirleri bilen, ew bi'siye näme natsistlik, millet parasçılık. Men hemme zadım milletim diye, şu milletimin diýeni dogry, milletime näme berjek peýda, milletime berjek ziyanam näme ziyan diye. Milletini Hudaý tutunýar. Ew ilmaniye ya da näme ilmaniye diýmeklik ateistlik. Umumi Allah yok, Halyk yok, ahiret yok, din yok, peygamber yok, umumi halal haram yok. Şu zatlara ilmaniye diýdi. Ew masuniye ya da näme Masson partiýasyna girmeklik. Massonlaryň näme pikirini, ideýasyny näme kabul etmeklik. Ew gayru zalika mimma huwa kufrun. Bulardan başgada, ew gayru zalik. Bulardan başgada mimma huwa näme zat näme kafirliga çykarýan pikirleri, oýlary bolsa, edim gylymlary bolsa, şu zatlara girmeklik näme kufur we illem ya'taqiduhu. Dol şolaň diýen zatlaryň hemmesini itiqat etmesede. Şunuňmy? Komünistler näme diýär? Allah bir derek diýär, din bir derek diýär, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir derek diýär. Şu zatlaryny kabul etmeseňem näme şertler, şolaň näme partiýasyna git. Menem komünist diýdiňmi? Sen kafir. Şunuňmy? Eýer näme bir partiýanyň küfürdigini bilip, kafirlige çykarýandygyny bilip näme şoňa goşuldyňmy? Şolaň bir agdasyndan näme özüňi şolaň bir agdas etdiňmi? Şertde şolaň hemme zatny kabul etmeklik. Şoň şu näme we in lem ya'taqidu diýip gaýda etýänler. Emma kafir adamlar näme ters düşüne yok mani suratda bir näme kafirlige çykaryan söz diýse ya kafirlige çykaran amal etse şodat kafirlige çykarsa da men etjek diýip näme itiqad etmeli diýip düşünýär. Yo, itiqad etmek şertde. Bilip oturýarsyň näme komünistler, massonlar ya ateistler Allah'a garşy çykýar. Dine garşy çykýar, peýgambere garşy çykýar, emma mukaddesatlara garşy çykýar. Sen bu zatlaryny kabul eden hakda ýöne kafir başga zatlaryny, ykdysady pikirlerini, ya siyasi pikirlerini näme gowanyp, buýsanyp, näme şo partiýa girdin. Şo jemaatyn bir çileýäni agdasy boldun. Näme bolýar? Dinden çykýar, murtet bolýar. Ýöne näme bolmaly? Öz erki ihtiyar bilen bolýar. Emma bir näme urup näme men kommunist diýmeden öldürýär, zorluk aslynda näme men kommunist diýdirler, ýa ol giren ha. Şunuňmy? Öz erki ihtiyaryna girse. Tayyip. Delili näme? Qala Allahu azza ve cel, Allah Teala näme diýär Bakara surasynyň 217-nji aýatynda ve la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Yani hiç kesmen ve la yazaluna hiç kesmen dawamatly näme yuqatilunakum. Sizin garşyňyzda uruş ederler diýär. Allah Teala näme Musulman gulunun yüreğini bilýär, kafir gulunun yüreğini bilýär. Musulman gul yüreğinde näme niyetler etýär, näme arzular besleýär, onu bilýär we kafir yüreğinde näme niyetler etýär, näme arzular besleýär, onu bilýär. Şoň üçin biz näme kafirin agzyndan çykan sözüni ananmallanim, onun yüreğinden bize habar berýän näme Allah Teala'nın wahysyny ananmal. Allah Teala şu taýda näme diýär? Yahudlar, Hristiyanlar barada we beýlek umum kafirler barada bize gurrun berýär. Yani esasy gözden tutýan näme Ýewreýler bilen Hristiyanlar. Şolar näme etýärler diýär. Ve la yazalun hiç kesmesizden dawamatly yuqatilunakum. Olar sizin garşyňyzda uruş ederler. Her çeşitlik uruş, ykdysady tarapdan uruş ediberler.
siyasi tarapdan uruş edebilirler. Galçış bilen, yarak bilen uruş edebilirler. Ha? Tayyip, haçanaçen, olan uruşum la enama ve la yezalun. Devamatlı durur. Nama kesilmez. Tadiye, hatta, haçan kesileceken olan bile düşmançılığı, hatta yaruddukum an dinikum. Nama təsirli dininizden çıkarıyan insanlar uruş ederler, en istata'u başartalar diye. Şunun mu? Yani kafir musulmanla uruş edenle ne için uruşayan eken? Bizim yerimiz almak için uruş ettiyen eken mi? Bizim nevit qadımız almak için uruş ettiyen eken mi? Yok. Hatta yaruddukum an dinikum diye. Sizi dininizden çıkarıp, özleri yalap, kafir etmeklik için uruş ettiyen eken. Şu için bu zatlar, oğlanlar doğru düşünmeli. Çünkü Allah Teala ne diye? Ela ya'lemu ben halaka ve huvel latiful habir diye. Şunun mu? Yani yaradan bilmez mi diye. Kulları yüreklerine ne niyet ettiler. Indi kafirlerin yüreği var adı. Kafir musulmanın uruşunu, kafirler musulmanın karşısına uruş ettiler. Şolon musulmanın karşısına uruşunun sebebini kim aydı atıyor işte? Allah Teala aydı atıyor. Şunun için ne diye? وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ diye. Yevreyler, Hristiyanlar ey Muhammed senden razı olmalılar. Znaç ummetundan hem razı olmalılar. Neyme? Hatta neyme? Terci'u an dinikum. Ta dininizden çıkayan şanı der. Şunun için neyme? Musulmanlardan Yevreyler, Hristiyanlar razı olacaklar. Lakin ta Musulmanlarım Yevrey, Hristiyan ya da kafir ya da neyme? Dinden çıkan mürtet bolyanca. Şunun için Allah Teala bize kafirlerin neyme? Niyetini aytti ya. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ اِنْ اسْتَطَاعُوا. Olur başarsalar sizi ta dininizden çıkarayan şeyler neyme? Urş ederler, durmalılar diye. Enne siz bunun maksadını bildiniz mi diye. Şondan sonra وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ. Kim de kimim? Olan sapalığına ağırlan. Men yertedid. Mürtet bolsa, dönse diye içinizde biriniz. Minkum. An dinihi, İslam dininin. Fe yamut ve ölse, tövbe etmesizden ve huve kafir. Ol adam kafirdir diye. Namaz oka versin, ağız vekla versin, zekat veri versin. Özüne Müslüman deyip, men komünist deyip, komünistlere girdi değil mi? Men mason deyip, masondan çileğine partisine girdi değil mi? Şol adam ölönüne tövbe etmese nama ve huve kafir diye. Kafir olur diye. Fa ulaika habitat a'maluhum fi'd dunya. Bilin diye. O adamların nama habitat puca çıkacaktır amelleri, eden ibadetleri fi'd dunya, dünyada vel ahire ve ahirette de nama dowda girecektir diye. Şunun için ne için olan amelleri bu dünyada puca çıktı diye. Ha? Sebep diysen nama neyle amel puca çıktı. Sevap kazansan amelin puca çıktı. Bir günah kazandı. Kufur amal etti. Neyme ervet amaller etti. Neyme yazılıyor ama? Günah yazılıyor. Şu küfrünü de ölse, günahı dökülüyor. Ya günahın üstüne günah koşuluyor. Dökülüyor neymekken sevap amaller. Tayyip kafir ne edip sevap etti? Namaz okudu, ağız bekledi, zekat etti. Zekat verdi, hac etti, cihad etti. Doğru değil mi? Ve sonra neyme etti? Erk ihtiyarı bilen dinden çıkarayan neyme fikirleri götürüyen. Kafir partileri toparlara koşuluyor. Şunun mu? Neyme etti? Ve tövbe etmenim ölü komünistliğine ya masonluğuna neyme? Bar eden sevaplar neyme? Dökülüyor. Puca çıkıyor. Dünyada ve ahirette de neyme oluyor? Ömürlük doğdukta. Ve ulaike ashabun nar diye. Ve olur neyme? Odun eyeleri naşolurdur diye. Doğdukta girecekler şolurdur diye. Tayyip nahil derecede girecekler. Ne sevaplar yatacaklar? Hum fiha halidun diye. Ömürlük. Ömürlük yatacaklar diye. Ve yine Allah Teala Maide suresinin 54. ayetinde ne diyor? Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi. Fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbuneh ezilletin alel mu'minin a'izzetin alel kafirin. Yücahidune fi sebilillahi ve la yekhafune levmete laim. Zalike fadlullahi yu'tihi men yeşâ. Vallahu vasi'un alim diye. Allah Teala iman edenlere yüzlenip nida et diye. Çağırış et diye. Ne diye? Ey iman edenler! Men yertedid minkum kim dönse sizin içinizde biriniz an dinihi İslam'ından fesevfe ye'tillahu bi kavmin. Ama onun yerine Allah Teala bir kavm getirir. Taze Müslümanlar getirir. Başka bir adamdan kalplerine iman koyuyor. Onlara iman söydürür diye. Yuhibbuhum ve Allah olur söylüyor diye. Ve yuhibbune ve olurum Allah'ın söylüyorlar diye. Ezilletin alel mu'minin. Hak ödüm olur ne? Öz Müslüman mümin doğanlarına hoşumaydırlar. Pes dururlar diye. Onlara gedemlik, tekebbirlik etmezler diye. E'izzetin alel kafirin. Emma kafirlara, Allah'ın düşmanına ve düşmanlarına neyme? Bek dururlar diye. Yücahidune fi sebilillah. Kafirin karşısına bek durmakluk neyme? Yücahidune fi sebilillah. Allah'ın yolunda neyme?
cihad ederler diye. Cihad kimin karşısına ediliyor? Müslümanın mı kafirin? Kafirin karşısına ediliyor. Müslümanın karşısına ediliyor. Näme diye? Yücahidune fi sebilillah. Ve Allah'ın yolunda cihad ederler. Ve la yakhafuna lawmata laim. Ve korkmazlar olur näme? Hiç bir näme hayvat atanın hayvatından diye. Hiç bir näme iğencinin iğencinden korkmazlar diye. Allah mırdami ilname diye şonun için diye. Zalika fadlullah yu'tihi men yasha. Näme ol näme zalika fadlullah, yani ol iman etmeklik, Allah'ın söyüp başarmaklık, Allah söylüp başarmaklık, mümin doğanın söyüp kafiri girenmeklik, Allah'ın yoluna cihad etmeklik, ol Allah'ın bir beryanlığı diye. Düşündün mü? Özün İslam'ın bilen mümin bolup bolana bakın. Allah Teala sana imanı zinetlendir ya. Sen kalbinde iman näme söydür ya. Allah'ın yardımı bilen ondan sen näme imani ve imanlı adamlar söyüp başarayan. Bu zatlar kimin elinde diye? Zalika fadlullah. O zatlar näme Allah'ın näme fazlı keremi. Yu'tihi men yasha. Allah näme islan kuluna berbiliyor diye. Vallahu vasi'un alim. Ve Allah Teala näme ilmi qatı giyindir diye. Allah näme ilmine çek yok. Ve yana näme Muhammed surasının 25, 26, 27, 28, 29, 30. ayetlerine näme diye? İnnellezîne irteddû alâ edbârihim min ba'di mâ tebeyyene lehumul huda eşşeytânu sevvele lehum ve emlâ lehum. Hak hidayet belli eşkar bolandan soň näme? Hakkı taşlap, batıl kavul edip, iman taşlap, küfür kavul edenden kafir bolmaklyklarına, murtet bolmaklyklarına näme sebep bolur? Şonu aýtdy. Elbette ha olur murtet bolanlar diye. İnnellezîne irteddû. Elbette ol murtet bolanlar diye. Dinden dänenler diye. Ala edbârihim. İzlarına dänenler diye dinden. Min ba'di ma tebeyyene lehumul huda. Min ba'di ma tebeyyene beyan bolandan soň diye. Eşkar bolandan soň diye. Lehumul huda. Olara hak yol, dogry yol, İslam yol, peýgamberin ýoly. Näme üçin olar diye? Hak yol taşlap näme? Murtet bolurlar. Kafir bolurlar diye. Eş-şeytanu sevvele lehum diye. Şeytan olara näme? Sevvele zinetlap, bedek gorkozdy diye olara lehum küfür amallary. Tağadı olara näme? Gowu amaly, erbet gorkozdy, erbeti gowu gorkozdy, imany erbet gorkozdy. Küfrü olara näme? Odan gorkozdy. Ve emla, ve olara näme? Umytlar, arzuwlary berdi diye. Olara näme? Arzuwlar dünýäsine saldy diye. Eş-şeytanu sevvele lehum ve emla lehum. Şeytan näme etdi? Şeytan olara näme? Amallaryny zinetlerdi diye. Ve olara näme? Waswasalar, wahiyler verdi ve arzuwlary saldy diye. Zalika bi ennehum qalu lillezine kerihu ma nazzalallah. Tabi şeytan näme üçin olar oýnady? Ejizlik tapdy. Olan ejizligini ýerden geldi? Ne aýtdy? Zalika. Näme üçin olar şeytana özlerini oýnatdylar ya? Zalika sebebi bi ennehum olar. Näme diýdiler? Qalu näme diýdiler? Lillezine kerihu ma nazzalallah. Allah Teala'nın nazil eden dinini kerihu ýigrenenlere näme diýdiler? Allah'ın dinini ýigrenenler kimdi? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dinini ýigrenenler kimdi? Yevreylerdi. İmanı eciz münafıklar gidip näme diýdiler yevreylere? Senuti'ukum fi ba'dil emr. Kafir diýen zatlaryň näme? Muhammed peýgamberin diýänine garşy gitýärdi, bolýa biz edellidiler diýär. Düşündiňmi? Senuti'ukum fi ba'dil emr. Gidip näme? Şey diýip aýtdylar. Wallahu ya'lemu israrahum. O musulmanlardan bukulanmol gidip olara beýlip aýtýandy. Allah israrakum. Siziň näme? Gizlilikde kafirler bilen näme gurrunlar etýändy Allah bilip durady. Wallahu ya'lemu israrahum. Musulmanlaryň içinde gezereýärdi münafıklar. Düşündiňmi? Ve özlerim näme? Gidip gizliň hallarda yevreylen ullaryna, zatlaryna barıp birden näme? Diniň garşysyna, İslamyň garşysyna, Muhammed peýgamberiň garşysyna bir zatlar etjek bolsaňyz aýdyn. Bizem size ýardam berip kömek eder diýdiler diye. Eşkar barıp diýdiler. Ýa gizliň barıp diýdiler. Şoňşun Allah da ýanky ayetler diýdi, "Wasi'un alim." Allah'ın ilmi giň. Şununmy? Sen pinhan zadyn, gizliň zadyn näme Allah'ın ýanyna eşkar. Wallahu ya'lemu israrahum diye. Allah Teala olan näme gizliňlikde ey Rasul Muhammed diye. Sen arkaňdan Yahudlar bilen, Yevreyler bilen näme gurlaşyklar geçirýärler. Näme duşuklar geçirýär Allah bilip dur diye. Fe keyfe iza tawaffatuhumul malaike. İnne olar nähilek görýärler diye. Haçanna olan canını alsa diye. Fe keyfe nähili bolur diye. İza tawaffatuhum haçanna canını alsa diye olan näme perişteler. Yani Allah Teala şu taýda näme münafıky gorkudyar. İslam'a düşmançylyk etýänler gorkudyar. Öljek günüňi diye. Ajal ýakandan näme tutjak gününi sen pikirlenen atmy diye.
Haçanna perişteler senin canın alanna. Sana näme zatlar boljak? Ey kafir, ey dine düşmançylyk etýän. Sen o zatlar pikirden akmy diýe. Näme diýe? Fe keyfe ila tawaffatuhumul malaikati. Näyle bolar diýe? Olan hal ýagdaý haçanna janyny alanna diýe. Olaryň perişteler yazribuna wujuhahum. Ot gurdular bilen näme yüzlerini gamçylarlar diýe. Yazribun urarlar wujuhahum. Ot gurdular bilen olaň yüzlerini gamçylarlar we adbarahum we atlaryny gamçylarlar diýe. Yani öňlerine, izlerine, yüzlerine, arkalarına yer goýman näme ot gurdu bilen gamçylarlar diýe. Tayyip. Näme üçin Allah Teala bul akmak, bul melgunlara beýle cezalar berjeken? Zalike sebäbi diýe. Bi ennehum olar diýe. İtteba'u diýe. Nämeden ýollanýardylar diýe. Ma asqatallah diýe. Allah'ın gazabyny getirjek näme ýollanýardylar diýe. Zalike bi ennehum itteba'u ma asqatallah. Sebäp diýsen olar Allah'ın gaharyny getirjek amallar etdiler diýe. Allah'ın razy bolmajak ýolundan ýörediler diýe. Allah'ın razy bolmajak ýolu näme? Allah düşmançylyk etmek, sünnete düşmançylyk etmek, Allah'ın dinine garşy näme urşuglan etmeklik. Ve kerihu ridwana ve näme diňe Allah'ın askhata gazaby inen ýollanýardym olar. Ve nämetler ve kerihu ve ýigrenniler Allah'ın razy boljak amallaryny. Şunun ve kerihu ve ýigrenni ol munafıklar, din düşmanlary, ridwana Allah'ın näme razy boljak amallaryna ýigrenniler. Ilki gide nämetler musulmanyň arkasynda näme İslam düşmanlary, ýewreýler bilen, hristiýanlar bilen näme duşuşuklar geçirdiler, alalaşıklar geçirdiler. Sonra näme etdiler? Allah'ın gahary geljek zatlaryny etdiler ve ridwana ve Allah'ın razy boljak amallaryna ýigrendiler. Allah'ın razy bolýan amallar näme? Salih amallar. Namaz okymany ýigrendiler, Allah'ny birlemany ýigrendiler, din tutman, sünnet tutmany ýigrendiler. Tayyip, şeýitdiler. Näme boldy? Fa ahbata a'malahum. Allah olan näme sogaplaryny dökdi diýe. Amallaryny puj etdi diýe. Görýän amal bar eken. Amal etmedik bolsa olar, ibadet etmedik bolsalar, sogap kazanmadyk bolsalar, Allah olan sogabyny puj etdim diýerler. Edilmedik bolsa, sogap ýok bolsa, sogabyny puj etdim diýmekde näme many bar? Tayyip, onna näme fa ahbata a'malu. Olan amallaryny, eden ibadetlerini, olan sogaplaryny puja çykardym diýdi. Eýem olarda ibadetler bar eken. Rasulullah namaz goýadylar, hajet ýadylar, zekat berýädiler. Hatta cihad etýädiler. Şununmy? Hatta cihad etýädiler. Ýöne onna da pursat tapsalar näme gidip ýewreýler bilen käbir zatda näme kömek gerek bolsa bize aýdyň, biz kömekleşelýän ekenler. Bilip durlar Allah Teala näme gaharyny getirjek zat. Allah Teala gargyş etjek zat. Şonda da biz etjek diýeniňiz diýen ekenler. Ve Allah Teala näme salih amallaryny, Allah'ın razy bolýan amallaryna näme ýigrenýärdiler diýe. Tayyip. Em hasibellezine fi kulubihim maradun alla yukhrijallahu azghanahum. Allah Teala näme diýe? Hakykatda kafir gaty akmak Allah'ın tanalak. Enne ol kafirler diye. Em hasibe. Olar näme pikir etdiler diye. Fi kulubihim marad. Yüreklerine kesel bolanlar diye. Yani olan keseli näme? Paroq dälli. Olan keseli yürek kısma dälli. Olan yüreğinin keseli näme diye? Kufur kesel wadi. Olan keseline yüreğine munafıklık kesel wadi. Olan yüreğine murtetlik kesel wadi. Ol yüreğine näme? Kafir keseli ýokuşan, munafıklık keseli ýokuşanlar. Alla yuhrija azghanahum. Allah Teala näme çykarmaz öýtdümi diýe. Muhammed peygamber we musulmanlara bildirmez öýtdümi galar diýe. Yüreklerine eden azganlaryny, ýigrençlerini, içgaraçylyklaryny İslam'a diýe. Dedim olar näme giden bol asrarahum, gizlin, pynhan duşuşuklar etdiler ýewreýler bilen. Şunu olar näme pikir etdiler diýe, ýüregi keselli kafirler diýe. Olar gizlin gurlanlykları bilen musulmanlardan bu kulonluklary bilen Allah Teala olan yüreğindäki niyetlerini, hasatlaryny, İslam'a bolan ýigrençlerini paş etmez öýtdilermi diýe. Allah näme bilmez öýtdilermi diýe. Walaw nasha'u diýe. Soň peýgamberimize ýüzlenýär. Bu ayetler Allah Teala peýgamberimize aýdyp otyr. Içinde munafıklar bar diýe Muhammed diýe. Şunlar zatlar etdiýär diýe. Atlaryny aýtmady. Şu atlaryny aýdyp otyrmy Allah Teala şu munafıklar? Adyny aýdan akdanym yüreklerindeki zatlaryny aýdyp otyrmy. Indi näme diýe Allah Teala? Walaw nasha. Eger biz istesek diýe ey Muhammed. La araynahum. Plan niwem gorkody biljek diýe. Fela araftahum. Gonu atlary bilen, yüzleri bilen sen onları tanarsın diýe. Şununmy?
وَلَوْ نَشَاءَ eger biz istesek diye la araynakahum fela araftahum bisimahum diye. Sen olar näme sana gorkodu we maşaras diye. Sen tanarsın hem alamatlar bilen diye. Bisimahum. Olan näme alamatlar bilen tanarsın diye. Tabi oların bir alamatları näme? Ve la ta'rifennahum fi lahnil qawl. Olan alamatı diye ne edip tanarsın diye? Fi lahnil qawl. Söz duruşlarından tanabilirsin olar diye münafıkı. Münafıkı Allah'ın dinini iğrenýänler näme? Söz kakışından hem tanarsın diye. Sebäp diýsen näme? Bir topar özüne musulman diýip ýören münafıklar var näme? Ay din ildi ay din nädi? Ay şu mollalar da diye. Şununmy? Ay şununmy? Ay din gelenne aýsyz gurly. Aýsyz gurla bilen. Dine gerek kana tanqidsiz gurla bilen. Şununmy? Qala Allah qala Rasul diýende näme? Qawl edibilen. Näme? Lahnil qawl. Söz kakışlarından tanarsın olar diye. Wallahu ya'lemu a'malakum diye. Allah sizin hemmeňiziň etýän badyny bilýär diye. Şoň üçin näme? Daşymyzy dürstledikmi Allah Taala näme içiňizden dürstläň diye. Daşyň näme imanly görnýär, içiňem iman bilen bede diye. Yüregiňden o zatlar aýyr diye. Allah Taalaň näme ilminde gaýyp ýok, bilinmeýän zat ýok. Ve ene Maide suresinin 5. ayetinde näme diye Allah Taala? Ve men yekfur bil imani faqad habita amaluhu ve huwa fil ahireti minel khasirin. Kim kafir bolsa iman edenden soň diye. Yani musulman diýenden soň ödüne, iman edenden soň, Yevrey dinine girdi, ya Hristiyan dinin kabul etse, ya Krishna bolsa, ya Yegova bolsa, ya komünist bolsa, ya natsist milletparast bolsa, ya näme bolsa, mason bolsa, Yevreyler akidelerini alsa, näme der diye? Habita a'maluhum. Amal etseňem puş diye. Habita puja çıkarsan amallan diye. Ve fil ahireti minel khasirin. Ve ahirette de näme utulanlardan bolarlar diye. Ahirette kim utulsa kime nira düşüyor? Dowdaha düşüyor. Bu ayetlerden delil. Şoň üçin oglanlar bir de İslamdan başga din ýok. Sünnetten başga mezhep ýok. Şunuňyzmy? Allah'dan başga Rabbimiz ýok. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ýokarda da näme görellämiz, eýerýänimiz ýok. Ve ondan aşağıda eğerleyenle de näme adamlara eğercek bolsagam terediğimiz Kur'an hadis bolmaly. Ondan bärde bir alima uýalyň, ondan bärde bir näme bir häkime boyun bolalıyň. Şu alima uýmaklygymyza we şu häkime boyun bolmaklygymyza iterýän zat näme? Şol alimyň we şu häkimiň bize näme Kur'an hadis bilen näme ýöredi bilýänligi, Kur'an hadis bilen näme terbiýelep bilýänligi bolmaly. Haçanna bir alim ya bir hakim bir meselede ya iki meselede Kur'an hadisten çıktı. Biz şu alimin ya şu hakimin Kur'an hadisten çıkan meselesinde näme bize olara itaat etmeklik näme bolmaýar. Enne bu ayetlerden näme delil? Enne hadiste gelýär Buhari'da İbn Abbas radıyallahu anhu näme diye? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hükmü. Men beddele dinehu faqtuluhu diye. Dininden dänen ya dinin täzelen men kim beddele täzelese diye dinini faqtuluhu fa'an manithnama at-ta'qib ve tertib. Tertib ve ta'qib. Din ütgödü. İzinden ütgömeklik geldimi? Faqtuluhu desine. May vermeň diye. İslam hükümeti bolan ýagdaýynda. Emma biz öldürüp bilmeýäs. Emma kim öldürüp bilýän? Din hükümeti bolmasa da bir adamyň näme? Adaty Allah söwmek bolsa. Iki urrunyň biri Allah söwmek. İki urrunyň biri näme? Peýgambere söwmek. İki urrunyň biri näme? Kur'ana söwmek. Bu aýam näme? Gazanjy şu zatlar boldy. Amerika, Ýewropada buna sponsorluk etýän näme? Köpürak şüphe döretdi. Bu adama aýam näme? İslam hökümeti bolmak gerekkäl. Sen hakim, qady bolmaklyk gerekkäl. Gaplarynda bir ýylan akşam diýmen näme? Allah söwýär. Sen peýgamberine söwýär. Allah'ın kitabyna söwýär. We öldürip başarýan, öldürip bilen ak näme? Allah'dan gorkmaly. Şunuňmy? Allah'a namaz etip başarmaly. Emma ondan bärdäki meselelerde näme? İslam hökümeti bolsa her bir raýat näme? Had hudud ýöretmeni haky ýok. Ýam oň näme? Qadylar we muftiýler we olar etmeli bolýar. Emma birden İslam hökümeti bolsa, hökmü näme? Biri dinini ütgöse faqtuluhu diye. Hökmani suratda näme? Öldürün diye desine. Ve Abdullah ibn Mes'ud rivayet etýär. Bular näme? Buhari Müslim'de gelýär. Näme diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? La yahillu dem imri'in muslimin yeşhedü en la ilahe illallah. La ilahe ve enni Rasulullah.
Yani la ilahe illallah ve Muhammeden Resulullah diyen Müslümanın kanı halallerdir diyor. Yani öldürmek bolyan nedir diyor. La yahillu dem imri'in muslimin diyor. Halallerdir diye. Degmen diye bir Müslümanın kanını diye. La ilahe illallah ve Muhammeden Resulullah diyen olsa. İlla bi ihdaselet. Hayta şu üçün bir yerini etyençe diyor. Şu üçün bir yerini etyençe Müslümana degmek bolmaya diyor. Şu üçün bir yerini en nefsu bin nefs. Näme nahak bir nefsi öldürse onu öldürülýär diye. Ve seyyibuz zani. İslam nikahına göre er ya da näme heley bolan adam. Öýlenen bolsa ya durmuşa çykan bolsa näme soňra zina etse ana şu öldürülýär. Seyyib diýdigi näme er gören ya da näme heley bolan adama diýdi. Ez-zani zina etse öldürülýär. Üçüncüsü näme et-tariku li dinihi. Dinin taşlan el-mufariqu lil cemaa şeydim İslam cemaatından çykan diýär. Biri dinin taşlasa murtet bolsa nämet ya ol adam el-mufariq. Eýem o çykya İslam cemaatine, eýem bizim cemaatimizden, ol musulmanlardan näme. Taýip bir musulman adam näme? Şu üçün bir ýerini esse hökmani suratda ol adam näme edilmeli bolýar? Öldürilmeli bolýar. Kimin hökmü? Allah'ın hökmü. Näme? Ýöne Allah'ın hökmüni kim bize getirdi? Rasulullah getirdi. En-naqiz es-salis. Üçüncü dini bozayan zat näme? Men lem yukeffir el-kafira. Yahudiyen kana ev nasraniyen ev mecusiyen ev müşriken ev mulhiden ev gayra zalika min asnafil kufri ev şekka fi kufrihim ev sahhaha mezhebahum fakat kafara diye. Tayyip, üçüncü dinden çıkaryan zat näme? Kim diye ha Yevreyi ya Hristiyanı kafir sahip bilmese diye. Men lem yukeffir diye. El-kafira diye. Cehütlerden ve Hristiyanlardan olan kafirleri kafir deyip bilmese diye. Ya men Yevreye kafir deyip bilecek galli. Ya men Hristiyanları kafir deyip bilecek galli. Şol adam näme bolýar? Murtet bolýar. Näme üçin? Ýa Allah'ın sözüni inkar etýär. Allah'ın kafir diýen adamlarına kafir diýene. Ew mecusiyen ya ot para adam bolsa diye. Ot paralarım kim mecuslar? Kafir. Ew müşriken, müşrik bolsun. Müşrikler kim? Allah ibadet ikilik etýänler. Ew mulhiden, mulhid kim? Ateistler. Mulhid näme? Ateist. Aslan Allah'a inanmayan. Allah yok diye. Dinen narkotik diye. Narkomanlar gerayine güýmenýär diye. Şoňalyk bir gatlaklar näme? Din bilen güýmediler diye. Şoň üçin käbir näme? Ateistler ödem Lenin'den esasy diýen gurun. Näme din narkotik diýdiler. Din bir näme bir gatlagyň neşesi diýdiler diye. Ya da dine neşe diýerler. Näme? Şulara kafir diýmedik. Ha? Ew şekka fi kufrihim ya da şeklenmeklik. Kafir mi kaşlar ya kafir dämi ka? Ya da sahhaha mezhebum yo şulongam edim gılımy näme? Dogry diýse, dürst diýse. Şulong kulen ýöremekligiň bir ziyany ýok diýse. Näme? Fakat kafara. Kafir. İcma' bilen kafir bolanlar. 4 mezhepde. Ebu Hanifa'nın mezhebinde de, Şafii'nin mezhebinde de, İmam Malik'in mezhebinde de, İmam Ahmed'in mezhebinde de. İslam'da alim diýilýänlerin içinde olanlar bek belli. Şu 10 tane agdalyanlar bar. Şun birine ihtilafı yok. Hemmesi icma. Pikir etmeň näme? Yani näme şunu aýtmady? O belli zat bu zat. Yani bizim ýurtlamada näme ilim zat ýaýraman soň, alim zat bolman soň näme bu bir taifan, bir mezhebin gurruňydyr öýtýär. Diňe Wahhabiler tarapdan aýdylýan gurrunlardyr öýtýär. Yo, açyň Hanefi mezhepden, Babul Murted, Kitabul Murted açsınlar. Şafii mezhebinin kitaplarını açsınlar. Näme? Hukmul Murted, Hanbalini, Malikini, näme? Ahkamur Ridda, ya da Esbabur Ridda, ya Hukmul Murted diýen bablarını açsınlar. İcma' ulema musulmanlaryň içinde şek, şübhe ya da ihtilafe düşen yok şu meselede. Şunuňyzmy? Kimde kim näme? Cehütlere, ya Hristiyanlara, Yevre ya Hristiyana, ya Mecus ot paradlara, ya müşriklere, Allah ibadet etçilere näme? Günah, aya, yillada çokunup berenler, ya daşa, çöpe, öle, pirlere, öwliyalara çokunup berenler, ya mulhid, aslan din, Hudaý diýilýän, Allah diýilýän, biderek yok diýen zatlar. Ew gayru zalika min aslaf kufr. Bulardan başga-da näme? Kafir bolan taýpalan kafirligine şeklense, kommunist diýenler, masonlar diýenler, näme? Şolara kafir diýilmese ya da şeklense ya da şolaňam näme mezhepleri ýol ýörülgeleri sahih diýse, dogry diýse fakat kafara. Näme İslam ulamalarynyň yani icma'an 4 mezhep hemmesiniň ýanyna näme kafir. Näme üçin? Sebebi näme üçin? Zalika bi anna Allah qad kaffarahum. Sen kafir diýen ola sen Allah olara kafir diýdi.
Tayyip inne kim Allah'ın kafir diyenine kafir diymese kim bolýar? Ve huve zaddun ve huve zaddullahi ve rasul. Ola ýa-ni ama Allah'ın ve Rasulunun garşysyna gitmeklik bolýar. Şunu. Ve huve zaddun eýem garşy gitmeklik bolýar Allah ve Rasuluna. Allah'ın ve Peygamberin garşysyna gitmeklik bolýar. Allah'ın ve Rasulunun garşysyna gitmeklik. Allah ve Rasulun eden hükmüne şeklenmeklik. Ya ýalňyş diýmeklik, ya oňa düze düş bermeklik. Näme dinden çykaranda. Näme üçin? Ve zalika bi anna Allah kad kaffarahum. Näme üçin biz kafir diýmeliz? Allah we Rasul kafir diýdi. Inna Allah we Rasulun kafir diýenlerine kafir diýmesizlik näme eken? Zaddullahi we Rasul. Allah we Rasulun garşyna çykmaklyk eken. Inne felem yukaffirhum. Inne kim kafir görmese şolary. Ew şekka fi kufrihim ya da olan kafirliklerine şeklense. Ew sahhaha mezhebahum ya da olan näme mezheplerini yol ýöreliglerini käbir götürýän inançlaryny, itiqatlaryny, pikirlerini dogry diýip saýsa näme eýem bunun bey diýmekligi, bu hereketde näme etmekligi faqad i'tarada ala Allah hine kaffarahum. Eýem ol näme şübhesiz i'tarada garşy çykdygy bolýar Allah'ın garşysyna. Haçanna Allah olara näme kafir diýenne. Allah olara kafir diýenne bul ýok men kafir diýip biljek gel diýmekliginiň näme manysy näme? Ol Allah'ın näme hökm edenne Allah'ın hökmüne näme garşy çykdygy bolýar. Indi şoň üçin näme bir meseleni has ýakyndan suratlandyrmaklyk üçin bir misal berelim. Şu wagt Rasulullah bizim öňümizde diýeni. Biz şu wagt näme Allah'ın we Rasulunun kafir diýenne kafir diýmesizlik näme? Kufr diýdik. Indi Rasulullah 14 asyr bizden öň ölen adam. Şuat badi val Rasulullah öňünde. Saňa da näme diýe? Şu kafir diýe. Senem näme diýen? Gönümel Rasulullah öňünde. Men diýiljek geldi. Kim bolýar? Edil şoňa. Şunuňmy şoň Rasulullah näme? Öllü, ýöne dini näme? Ve hada dinuhu ve dinuhu näme baqin diýdi. Nä bu dini, Rasulullah dini baqi dur. Öde öllü ýöne dini baqi. Şunuňmy şoň üçin näme hökm meselesi? Bir adam özüne musulman diýär. Namaz okuýar, agzy bekleýär. Näme etdi? Yasama kanunları aýralyň. Demokratiýa, kommunizmden aýralyň da näme etdi? Şeriatyň ýerine näme? Tewraty getirdi. Tewrat bilen hökm edip başlady. Näme şoň hökm? Kafir Tewratyň asly kim? Allah'dan inen kitap dämi? Taýip. Kime inen kitap? Musa aleyhisselam. Ödüm bir döwür şu kitap bilen ýörenmeklik din şondan çykmaklyga nämedi? Kufurdy. Indi şu wagt bir musulman ýan adam özüne prezident getirip näme? Men Tewrat bilen ýörecek. Men İncil bilen ýörecek diýdi. O ýöretdim. Näme bolýar? Kafir. Tayyip asly Allah ýönkelýän kitap bilen şu wagt bir gelip ýörenler. Kafir bolýarmy? Asli indi näme? Bütün näme mukaddesatlaryň, hemme dinlaryň Allah'ın ve bar Rasulullah'ın düşmanı olan komünistler tarafından, ya ateistler tarafından, ya demokratlar tarafından, ya kapitalistler tarafından düdülen hüküm bilen şu wagt ýörek we adamlarym şoň bilen näme ýöremeklige mecbur etýär. Bir ýerde bir pysırdawam näme la ilaha illallah diýse onuň näme halkyň we hökümetiň näme düşman saýalar. Ol adamyň näme küfrüne näme şek şübhe hiç bir musulman näme getirmeler. Näme diýen Allah Teala Beyyine surasının 6. aýetinde. Innellezine kafaru min ahlil kitabi vel müşrikine fi nari cehenneme halidine fiha. Ulaika hum şerrul beriyye. Tayyip biz näme Allah'ın kafir diýenlerine kafir diýmelidik. Indi näme şu Allah'ın kafir diýenlerim Ýewreýler, Hristiýanlar, Mejuslar, butparazlar, çöpparazlar diýdik. Indi nerede delil barmy Allah'ın şolara kafir diýenligine? Ha diýen soraga jogap edip şu aýaty getirýär. Näme diýär Allah Teala Beyyinen 6. surasynda? Ha şübhesiz şular ýa-da kafir bolanlar diýär. Ha şübhesiz şeýler bar kafir bolanlar diýär ähli kitaplardan, Ýewreýlerden, Hristiýanlardan. Aýdy bu ähli kitap kim? Haýsy bizden öňkü, haýsy milleti asmanyň kitabynyň bolsa şu ähli kitap gataplanýar. Hakykatda bizem ähli kitap, bizem kitabyň aýaty. Şunuňyzda ähli kitap bize Ýewreý Hristiýanlyk düşünmeler. Bizem ähli kitap, ýöne olar bizden öň kitabyň aýaty bolansaňlar ähli kitap diýilene indi kim gödäňmek gidilýär? Ýewreýler, Hristiýan gidilýär. Niştaýda näme diýdi? Innellezine kafaru. Kafiru. Kafir boldular diýdim diýmedi. Taýip kimler kafir boldy diýdi? Min ahlil kitap. Ahli kitaplar diýdi. Ýewreýler, Hristiýanlar kafir boldy. Wal müşrikin. Wa müşriklerin kafir boldy. Müşrikler kim? Aýat okunanlar, günah okunanlar, ýele okunanlar, çöpe okunanlar, öle okunanlar. Şularyň hemmesi kafir diýdi. Taýip kafira näme diýip hökm etdi Allah Taala? Fi nari cehenneme halidine fiha. Dünyada olara kafir diýip hökm etdi, ahiretde näme diýdi?
Olar ömürlük elmadama cehennem odunna bolarlar dedi. Son ve olan näme mahlukatlar arasında tutyan gatlygyny aýtdy. Şu dünyada mahlukatlar var. Perişteler mahluklar var, adamlar mahluky var, gatlygy var, jinler gatlygy var, atlar gatlygy var, sygyrlar gatlygy, umumy her mahlukatyň öz gatlygy var. Şu dünyada Ýewreýler, Hristiýanlar, müşrikler bir mahluk däl. Tabi şolar tutyan gatlygy näme? Ulaika hum şerrul beriyye. Olar näme? Mahluklaryň içinde en erbedidir diye. Şerrul beriyye diýdik, beriyye umumy mahlukatlar. Umumy Allah tarapyn yaradylan mahluklaryň içinde en nejisi kim? Ýewreýler, Hristiýanlar, Mejuslardan bolan kapyrlar diýdi. Şunuňmy? Emma bu döwürde kim en ýokarky gatlykda şolar görülýär. Şunuňmy? Karl Marx, Lenin, şunuňmy? Ya Amerikan, Ýewropan käbir ýazyjylary, käbir artistlary şu wagtda döwürde en ýokarky gatlykda umumy adamlaryň nazarynda kim? Şu kapyrlar. Ve umumy adamlaryň düşünjesine pes gatlyk saýlayan kim? Musulmanlar. Şu öyle eýýär näme? Terediň ütgäni. Allah Taala näme diýip atýar? Şu sınıflara, şu topardaky, şu dinläki bolan adamlara kefaru diýdi. Dünyada ahiretde näme? Finali cehenneme, cehennem oduny wagtlaýynçamy? Ebeden diýdi. Taýip dünyada mahlukatlaryň içinde gatlyk tutan ornu näme? Ulaika hum şerrul beriyye. Mahlukatlaryň içinde en nejisem näme? Şolardy diýdi. Ve ahlul kitab humul yahud we nasara. Taýip musulmanlar en ýokarky gatlygyny nerden delil? وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَإِمَّا إِيمَانَ edenler ve amel salih edenler kim neydi? Ulaika hum hayrul beriyye. Bütün mahlukatlaryň içinde en ýokarky gatlykly bolmaly. Bas tutan bolmaly, görelle tutunmaly. Bütün dünýä bas bolup, ilim berip, näme dawat edip, görelle bolmalylar kim? Musulmanlar, oglanlar. Aslında näme? Dünya musulmanyň elinde bolmaly. Höküm musulmanyň elinde bolmaly. Dedim Allah Taala adam yaradanda näme diýdi? Inni ja'ilun fil ardy khalifa. Men ýeriň ýüzünde näme? Öz dinimi näme? Döretjek, ýaratjak, halifa yaratjak. Olam Adam aleyhisselam yaratdy. Adam toporny, musulman toporny yaratdy. Sen kapyrlar näme? Adam atamadan näme hased eden şeytanyň sebebinden kafirler kapyr boldy. Enne ýene Maide surasynyň näme? Şu ayetinde gelýär 17-72-nin 17-sini getirip 17-nji ayetinde näme diýär? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal Mesih ibn Meryem. Şübhesiz kafir bolanlar ha Meryem'in oglu näme? Mesih, yani Meryem'in oglu İsa Allah diýenler diýär. Allah Taala laqad diýdi, täkitlä aýtdy. Yani biz şübhe kabul etmedi. Şübhesiz Meryem'in oglu Mesih, yani Meryem'in oglu İsa Allah diýenler näme? Kapyrdyrlar diýär. Emma näme? Şu wagtky Hristiýanlar näme? İsa Meryem'in oglu diýärmi diýen aklar? Diýerler. Emma biziň halkymyz şu Meryem'in oglu İsa Allah diýenlere kapyr diýip bilýärlermi? Diýen aklar. Biziň ýaşurlarymyz näme? Olara kapyr diýip bolanok diýär. Olara dini başga diýmeli. Biziň musulmanmyş, olar Hristiýanmyş. Näme üçin? Olaň dini masmanyň gelipmiş. Şoň üçin biz olara dini başga diýmelmiş. Kafir diýmellämiş diýär. Ýok. Täş Allah'ın diýeni diýänçäň sen musulmanlar. Näme diýär Allah Taala? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal Mesih ibn Meryem. Şekli şu böldü. Meryem'in oglu Mesih, yani İsa aleyhisselam Allah'ın oglu diýenler kapyrlardyr diýär. Ve ýene näme? Maideň 70-nji aýetinde näme diýär Allah Taala? Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Ve şübhesiz näme? Bunu diýenler kapyrdyr diýär. Allah üçün biri diýenler diýär. Troitsa diýenler. Allah we näme? Mukaddes ruh we näme? Ogul ata, soňra näme? Mukaddes ruh. Allah şu üç zatdan ibaret diýär. Şu üçüsi Allah ha we üçem Allah däl diýär. Hristiýanyň öýden düşünmek şu wada çen wallahi näçe Hristiýan musulman boldy näme üçin? Şu üç Allah we her hem Allah däl. Şunu düşünmä, şo düşündiňizmi? Menem düşünemek, ýöne diýer sözlerini geçirýän. Şuňa düşünmän musulman boldy. Biz Allah'ymyza düşünüp bilemiz aga diýdiler. Şoň şu musulman boldylar. Ve musulman näme? Hakyky Allah'y tanıtýan musulmanlar. Allah üçün bir diýenler näme? Kafirler diýär. Lakin Hristiýanlaryň mezhebi we kafir näme? İsa Allah'ın oglu diýdi, kafirem Allah'ın oglu diýmedi. İsa'nın özü Allah diýdi, kafirem näme? Ýok, Allah'dan we İsa'dan we mukaddes ruh üçüsinden bir Allah emele gelýär diýdiler.
hemme mezheplerden ama kafir dedi. Ve yine nama Allah Teala Nisa suresinin 150-151. ayetlerine nama dedi. İnnellezine yekfuruna billahi ve rusulihi ve yuriduna en yuferriqu beynallahi ve rusulihi ve yekuluna nu'minu bi ba'd ve nekfuru bi ba'd ve yuriduna en yettehidu beyne zalika sabila. Ulaika humul kafiruna hakka ve a'tedna lil kafirina azaben muhina diye. İnnellezine yekfuruna billahi ve rusulihi. Şular yalak näme kafir bolýanlar diye Allah we Rasuluna, yani iman etmeýänler Allah we Rasuluna. Taýip. Indi bular iman etmesizliginiň suratyny aýtdy. Nädip iman etmedi diye bular Allah we Rasuluna? Yuriduna en yuferriqu beynallahi we rasulihi. Bular Allah bilen peýgamberleriniň arasyna aýyrjak bolýar. Nädip? Yani haçanda peýgamberimiz bir Allah çağıranda Ýewreýler näme diýdiler? Ey Muhammed, sen çağırýan Allahyň andan näme sen saňa näme diýdiler. Şunumy? Näme? Peygamberimiz näme çağırdy? İki zat çağırdy. Allah'ın hak ilahligine inanın ve ona ibadet edin. Şirkten saklanın ve menim şoň tarapyndan uğradylan peygamberdigime inanın, iman edin. Geçmişten gelecekde näme habar versem näme inanın, tasdiklan. Näme buyurdum edin, nämeden gaýtarsam gaýdyn diýdiler. Ýewreýler, hristiýanlar näme diýdiler? Birinji bölüňe dawamyz ýok diýdiler. Birinji bölüňe dawamyz ýok. Yani bir Allah ibadet edin, dawamyz ýok. Bizim hemme müşrikleri, putparazları Allah'ın ibadetine çağırýardylar. Hakykatdan Ýewreýlerim, hristiýanlaram Hindistana oňa muňa barandana Krishna çokunun diýerlermi? Ya Allah çokunun diýerler. Allah çokunun diýerler. Bular näme? Tapawutlandyr. Emma saňa iman etmeýärdiler. Şunumy? Şoň üçin näme? Şolaň şeýletmekliginem Allah kafir saýdy. Näme dedi? İnnellezine yekfuruna billahi ve rasulihi. Bu suratda da Allah ve Rasuluna kafir bolanlaram kafir dedi. Indi soň suratyny aýtdy. Olan kafir bolmaklaryň suraty näme? Yuriduna en yuferriqu beynallahi ve rasulihi. Allah bilen peýgamberiň arasyny tapawutlandyrjak bolýarlar. Ve yekulun ve näme diýdiler? Nu'minu bi ba'd ve nekfuru bi ba'd. Yani peýgamberler näme? Kafirine biz iman etýäs, kafirine de iman edemizak diýdiler. İman edilmediklerim kim? Muhammed Aleyhisselam'a iman etmediler. Ve yuriduna en yettehidu beyne zalika sabila. Şeydi ben näme? Özlerine bir näme? Akida, mezhep, yol, yörülge etjek bolýar. Allah ananiyas bolýar, dawamyz gutartdymy? Emma saňa ananamyzak diýdiler. Şeýdem özlerine bir näme? Allah'ın ursat bermejeklik näme? Allah'ın ursat bermedik näme? Yolun tutjak bolýar, yol tapjak bolýar. Anna şolar Allah Teala näme diýär? Nu'minu bi ba'd ve nekfuru bi ba'd ve yuriduna yettehidu beyne zalika sabila. Inne şeydenler Allah näme diýär? Tayyip. Ýewreý Hristiýan Allah'na näme? Ananya peygamberden anana aklar. Indi şolara näme diýär Allah'tan? Ulaika humul kafiruna hakka diýär. Ana haqiqi kafirler şolardyr diýär. Şunumy? Yani olan kafirligi näme? Bilmesizlik esasında bolmady. Bir kafir bilmän küfre düşýär. Bir kafir näme? Bilýä etmekligiň kafirdigini. Şonu da näme etýär? Şu küfür ýoluny saýlýar. Şoň üçin Allah Taala näme diýdi? Ulaika humul kafiruna hakka. Şeydip näme? Allah ananiyas emma peygamberleriniň isläne ananiyas islemedigmede de näme? Ananamyzak diýenler kimdir diýdi? Ana olardyr, hakyky kafirler diýdi. Ve a'tadna lil kafirina azaban muhina. Ve o kafirlere näme? A'tadna taýinnadyk kıyamatda azaban muhina, azaban azima, ulu azab. Güýçlü agyr azap näme? Taýinlap goýduk diýär. Taýip. Bu Nisa suresining 140-njy aýatynda näme diýär Allah Taala? Ni kafirler näme? Topar eken. Ýewreýler kafir eken, Hristiýan kafir eken, Mejus kafir eken. Şunyň hemmesine Allah Taala näme? Bir cehennemde ýakjak eken. Bir-birinden näme gowdal eken. Kafir pikir etýär näme? Mecuslar aslan Allah inanmadı, peygambere inanmadı ha. Oda çokunlar, güne çokunlar. Ama Ýewreý Hristiýan näme? Yani Allah inanlar, kafir peygambere inanlar. Şoň üçin Allah Taala näme diýär? Bu kafirin näme? Bir kafirden gowduroy daýma diýär. Şunuňmy? Bular yanjak odunda, bular yanmajakdyr daýma diýär. Şunuňmy? Şoň şu näme diýär? Innallaha jami'ul munafiqina vel kafirina fi cehenneme jemi'a. Allah Teala münafıkları ve kafirleri hemmesini bir cehennemde cemleyecektir diye. Şunun bir cehennemde yakacaktır diye. Münafıklar kim?
İslam gorkodan turan, musulman turan bolýan kapyrlar. Namaz okan bolýarlar, agyr beklen bolýarlar. Emma İslam'a düşmançylyk etýär. Şularam näme? Şol kafirlerden bile ýanjak eken. En-naqid er-rabi'. Dördüncü näme? İmanyny bozýan zat. Murtetlige, dinden çykaryp kafirlige salýan amal. Olam näme? Men i'taqada anna hadiy gayra nabiy sallallahu aleyhi ve sellem akbalu min hadiyihi أو أن حكم غيره أحسن من حكمه كالذين يفضلون حكم الطواغيت على حكمه فهو كافر. كم ده كم اغتقاد الثدي اغتقاد مكلك نامة ütkömöklüğüha kavul etmeyecek derecede kalbında bak inanç götürmöklük. Düşündün mü? Ana şunu irtikad diýdi. Yani bir irtikad etýärse Allah Taala'nın yeketek ibadete hakkyllygyna diýär. Manisi yani şu inanç bizim kalbimizde oturdu ve hiç ayrılmaklığı, şek şübhe kabul etmekliği, nem ikircinlenmekliği kabul eden. İrtikad demeklik näme? Yani midemez, ütkömez, ejizemez derecede kalbinde bir inanç götürmeklik. Ne kimde kim irtikad etse, kalbinde şeýle bir inanç götürse, ya kellese şeýle bir pikir getirse, enne hediye gayran nebi. Yani başka bir keslerin näme? Yani istenlik başka bir adamların ya başka bir dinlerin ya başka bir mezheplerin hediyi, kanunları, edim gılımları, dep desturları, hükümü, ahkamı, edepleri, näme? Peygamberimizin gıdanam ekmelliyse, gowdiyse, gowsaysa. Ya da näme? Başgalan hükmü peygamberin hükmünden näme? Gözelliyse, adilliyse. Misal üçin şu wagtda ýasama kanunlary dinin hükmünden näme afdal görýänden kiýalykdy. Şolaň hükmü näme? Fe huwa kafir diýär. Şunuňmy? Kimde kim näme? Hristiýanyň çagyrýan edebi, ahlaky näme? Musulmançylygydan gowdyýsa. Şunuňmy? Ýewreýleň näme? Edim gylymy, ýol tarykaty näme? Muhammed peýgamberiňkinden aýsyn gowdyýsa. Ya da näme? Kommunizmiň hükmü, ya kapitalizmiň, ya demokrasiýanyň hükmü. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem getiren hükmünden gowdyýsa diye. Aynı şu wagtda näme hökümetlerde görýäs, näme etýärler diye. Ýasama kanunlar, tağutlaryň hükmünden näme? Allah'ın ve Rasulunyň näme hükmünden gowy görýärler diye. Şolar näme? Kafir diye.